Zadili sözün güyücü. Bir var eken, bir yog eken. urrunsulun zor bilen zamanynna, garip örün xor bulun zamanynna bir atalo ogul var eken. Atasynyň kejirligi, bu duran dolun nurmogynyň edirligi täbiýpli, kernäçe iň e işläse de oğlunyň edeneği galmanmış. İne bir gün gan oğlun alan ýerini surup yörke, adalyň demri bir lady iýilipdirdi. Öküzler onu çekip bilmeyen kurt durup duru türü veriptir. Oğlon öküzleri iyide tetsirip adalı soğurup alsa epet bir humun ağdı görünüp durulmuş. Bahtımın oyun nüğurlu gerek deyip oğlan humu götürüp yokur çıkarıptır. Görse on içi yakut dur mercennen lağıllar gökörden doğulmuşun. Oğlan öküzleri salmağım Arkası dolu hum bilen, yüreği dolu arzu bilen öyne yurup gelipdir. Ol yupişip oturan atasının öngünne humu düklötip qoyup turdu, oyluğa salıp, "Munu görsene, ata, 30 yaşıma çelli qarıştıran baxtım. Humun içine girip yer sürüyen yerimde uqlap yatan eken" deyipdir. Atası Хумун чиннаки кыммат ва хадашлары эслисин лап туруп yurtta oň üstünnäki aslynnaqy baýlyk da paçanyň gydyr oglum muny eýesine eltip ber ujundan saňa da bir az etilse hä etiler etilmese de öz ihtiýar diýen ahyr maksadyma ýettim diýip begenjini atasy bilen paýlaşmagy howlup gelen oğlun ör gelipdir muny ýönden maslahat ata Öz günümüzün ne deli?» Bu hum bizim yedi arkamda yeter. Patşa vursa bize hiç saat etilmez. Qayta sizin tapanınız bir xum değerler. Beyleklerini ne ettiniz deyip eziyet Oğlu ne etse da atası öz aydanını tutup duruptur. Halis bolmocağını bilen oğlan ono aydalanı etmesen an hum. Ödün eltip beri Men öz baqtyma gelen zady elim bilen eltip paça berjek gelip yerin sürmä gidipdir. Kejeňi goja bolsa, humy arkasyna alyp köşke barypdir. Humy paçanyň öňünde düklötip goýup durdy. Ey hökümrowan şahym, bu humy men oglum, tiziň ýurdyňyň plan gölaýatynaqy ekrançylyk meýdanynyň tapdy. Halal xon sadıq qulunuz onu xaq eysini qoğuşurmoğuy öz borcu xasav edip. Bu dem, sizin alnınıza gelip getirip koydu diyen olup, başını egip duru veriptir. O biçere, munça baylı gürün şa, gönü götürlüp, mağa hiç bulmanlı oğlum öylönürür yalı bir zat etçilir dip oylönyamış. Şa, huma parsız qarap, beyleki humları ne ettiniz deyiptir. Beyle sovala karaşmacı koca ang tank olup alcıraptır. O ne ekil beyleki humlar? Bizin tapanımız yeka şu hum ahri. Şa, bu tentege humun yeka bolma yanıgını düşünürüm deyip cellatları gözünümleptir. Şovalp, Manglayna degen serdesse gojany tüwdürip köýberipdir. Akmak goja Patsa qaxar etməgin dərəgnə, ayəti bilən manlayının qanını süpürüb turşuna. Nadan deyur, mana yekəcəsini görküzüb, beyləki xumları gidilən ekən o. Oğlun nəyəkəsi, gör atasını nəyə günə salya deyib, oğlunun nəyələtlə başlanmış. Şanın büyruğu bilən, on oğlunam südönök ötüb getiribdirlər. Beyləki xumları nirədə de ayt deyib, Gynap başlaptırlar. Oğlun, başka hum görmeyenliğini aydiyam şölin, oğun ona niyan yokmuş. Daat çıkmacağını bilen şa, ertir oğlunu dara çektirecek. Oğru kezzavın ölümünü tomuş etmek için ayal erkek diymeyen, şehir halkı meydanı çıkmalıyıp, zar çektiriptir. Ertesi, ehli halk ceda verleyen meydanı çıkıptır. Cellatlar oğlunu darın asınnakı sekemin nürüp, boyunna sıyırtmak salıptırlar da, şanın buyruğuna garaşıptırlar. Ölümdün yaman zat var mı? Oğlun, yahtı dünyanı sonku edek sıyırlama uçun, yüzün kallırıptır. Ene, şunnu qavat qarşısını duron peri sıpet bilen nazar qaklaşıptır. Yigidin bıgıyda şeyle var mehri gidiptir oli, ol dünyanı undup, damarının qiymırlap başlanınnam duymanlar. onu dine alkımına dıkılıp gelen atasının oğlum beytme humları nire de gidilen varsan ayt da başın kutur deyip ağlamcırayan sesi özüne getiriptir. Boynu sıyırtmaklı dar asfınna duronu anına gelen son oğlun öz vorsuna hayran galip yılgırıptır. Patşa on yılgırşını görüp oğruyunu men yanıma getirin deyiptir. Jellatlar oğlunun elini çözüp boynunyň syýrtmagyny aýryp, şanyň ýanyna getiripdirler. Näme gep bar ka diýip, wezir wekiller de, gady kelallar da bularyň töwrüwini aýlanypdirler. Şa oglana. Ölüm sen çüýnem, men çüýnem iň aýlanyş da dahry. Onu haýsa adamyň boynuna goýsaň, gorkusundan saralyp soly berýär. Sen bolsaň, oň goloylany bilip dursaň, amgy ýylgyrdyň. Mung fyrnaid diyan. Oğlun on ongo. Men yilgir mağım mertligimi görkedmeg uçun nel. Ong başqa vir sırı var. O sırı sizden başqa adama iştirmeyi men haqım yok deyiptir. Patsha, dargang den manı da gözünü alardıp, teoreunu bir seredip tır gulyen, şo vada daşı çolorup qalip tır. Ölümünü boyunna lan adam ödüne velli. Şünnün son oğlun çigit yalım heder etmen söze başlaptır. Eşter bolsoň, paçaqım. Men şu gün biri-birine meňleş bolan 3 tany zat gördim. Şoňa da ýylgyrdym. O nähil zatlar? Atamyň akly, sizin aklyňyz. Yigitlik hyjy bilen biri-birine juda meňdeş eken şaqım. Bu sözü eşten şa, jellat diýip gygyrmakçy bolanyň oğlun, oğlun Köşeşin hökmüra wanım. Gıssanma. Meni öldürmäge wagt taparsyňyz. Ilki sözüm haqiqatyna bir göz ýetirin ahyry. Haqiqat her näçe ajy bolsa da burç sogon ajysy ýaly peýdaly ajydyr diýen. Onu ähli haqiqaty bolup biler. Gaharyňda beýat gelip sowuk bilen pikirlenseňiz, men sözümiň haqiqatdygyna göz ýetirersiňiz. Men atama şu hum patşa üçün hiç dadın anına ne? Munu onu görkezmeli. Bu bizim yedi arkamda yetir. Kedil ederiz. Şağ olsa, sağ ol diymegin yerine uğursuz gep tapıp başımızı bela koyar deyip ödülönüp yal vardım. Ata ata ol yada. Men da. Menem huma elini degirme deyip bilmedim. Yeri ata ma hiç sat görmedik. Özünün maamladygyna. Bi maamladygyna göz yetirip bilmeýän. Şowur sözini tutup oturan sada dayxan niýeli. Tez para saatly adamlar bilen oturup durup, ýagşyny ýamany görüp ýören yurt eýeti adam ahry. Atam pahir. Gör nähili pek gowun bilen humuk köşküňizi getiripdir. Muňa gadyr gymmat deregine beýleki humlar tap diýip Yox, zaden gurrun edib, o urgul edib, manga da azab barin verdin gaz. Yeter yetmed guzirana urun nuklu ulon qarib gurgullar basa alinja gerda malaz iridarmika. Gidlab koyun xumbar bar dara gajin gurrun nun olur chkarib bera imedmi. Udi ulun nun son, ungu baylik ney mey garaq. Ilki shuqakta oylun mon ley mi ney Gel, sida de yurdung, Xalqın aladasını undub, özünü güýmünji gözläp ýören şat ýeli. 3-nji bir ýagdaý boynumda boýnumda syyrtmak, jellatlar ajal depini gaqyp dur. Men bolsa şeýle aýlygynç pursady undub, men ölümme tomuş etmäýgelen bir nädenini telwat bolup başladym diýipdir. Munu üns bilen dinlän paçha, dogrudanam bu haqiqat men seni ada edýän. Ýöne bu ýerde ulun gürrüňi bir Hudaý, bir sen. Bir de men bilen. 4-nji wirniň gulawyny ýetenni eşde aýdym. Dirliňi xamyň soýdurur niýipdir. Soň bolsa meräkä ýüzlenip, "Bu atalı ogly ada edýän. Oglan özüniň beýgüni ädigini, daanalyk bilen men aňyma yetir diýen. Paça aýtdy, "Gutordy. nädip aňňa ýetirip diýip onuň soraýan adam marmi. Ýalňyt perdendiniň bir beladan sapanna begenen gojo, Oğlum gidilen humlornyň kimmesini getirip bereýin" diýenler. Ýogsa şa onu halat etmezdi diýip oýlanypdyr. Şo pikir bilen hem oğluna başda şeýtmelliň diýen. Atasynyň näme diýmekçi bolýanyny düşünen ogly, "Inniki de şeýdäýersin. Inniki de" diýip näme? Biz yene gelmeli mi, oğlan? Sen atam olsan, menem sen oğlun olsan, yan qı ansızan patshağımız olsa, nun yali yerlere ken gelmeli olsak gerek deyiptir.